السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. حمدا كثيرا طيبا مباركا. الحمد لله عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. اللهم صل وسلم على عبدك حبيبنا وشفيعنا ومولانا سيدنا وسندنا محمد النبي الأمي الأمين وعلى آله وأصحابه وأنصاره وأتباعه أجمعين. لا أسألكم عليه أجرا إن أجري إلا على رب العالمين. اللهم وفقني لبيان ما يحتاج الحاضرون إليه وما يصلح أحوالهم. Büyük Allah Tebaraka ve Teala hemmenizin taatı ibadetlerinizi, salih amallarınızı, Huday için oturuşuklarınızı ve muhabbetlerinizi ve tamam duayı hayırlarınızı, hususan mübarek Ramazan ayının içinde ibadetlerinizi Huday Teala lütfu keremi bile kabul etsin inşallah. İnniki vaxtlara inniki yıllara da yurt parahatlık, vatan emniyetlik, ulamalarımızın ve milletimizin ağzı birliği bilen Huday Teala yetirsin inşallah. Ne kadar kavzat, ne kadar uluqan nığmat, Thomas'ın giycelerini yatsı namazdan sonra kızgın havada, kıyısqa giycelerde Resulullah'ın yaşayışından ve onun almalı ders ta Hudayın rezayetine yeter yali ve Resulullah'ın muhabbeti artar yali ve dünya ahir saadetimize sebep bulur yalip de birbirinin taşını alıp bir ovadan suratına mescitte oturmak özü bir uluqan ibadettir. Özü bir uluqan saadettir mümin Müslüman doğalla. Akıllan, fikirlen, köfelen zamanında insan özünün dünyası ortağa gelene dinini, Hudayını yitiren zamanında ben imanımın isteyen vaadi deyip de beyittirip kıvla vakı oturup Huday Teala'nın rahmetinden umidvar olup vakt koyup molla yalı olup talibe ilim olup da ahundan ders alıp duran bir molla yalı olup oturmak elbette uluqan ibadettir. Her kime nesip ettiyen nığmata değerlidir. Allah Teala izzetini arttırsın, canınızı malınıza bereket versin, iman avrinizi kendinden ziyade verip iman avriden ayırmasın inşallah. Gayret edin, dostluğunuzun da elinden tutun, içerlinizin de elinden tutun. Aydilyen mühim hakikat gurrunlar, Kur'an-ı Kerim ve Resulullah'ın sözlerinden deslap özümüze, sonra öz içeriğimize, sonra komşularımıza, sonra başka Müslüman doğullarımıza da başardığımızdan geçirecek bolup durmak, elbette Resulullah'dan kalan bir de bir mirastır. Huday Teala dünya ahir hayır maksatlarını yetirsin. Geleyliğin mübarek 56. yaşında gözümüzün nuri ve başımızın tacı olan Muhammedur Resulullah sallallahu aleyhi ve baraka ve sellemin yaşayışından Uhud cengi sonlap ahirki yağdayına bolan vakıalardan Peygamberimiz Uhud urşunun ahirine iki dereğin arasına girip sahabalar da bir neçesi dövrünü bolup yadap oturup ceng sonlan vaqtidi Müslümanlardan kärräk adam şehit bolan ceng
ولما تكامل تهيؤ المشركين للإنصراف أشرف قائدهم على الجبل. Hey wara qawi havas cem edip qulaq asmaly bugunkunne önkü Resulullah'ın siratynyň iri bir asasy bir almaly dersler we şu gurrun öýdi bir ulukon gurrunlar. Jeng tamam bolup yadap oturan wagtlaryna öýle namazyňda ýaxşy wagty giripdir. Kafirler öwürilip gaýtmaly bolupdyr Mekke'ye Mükerremäge. Oham olan başlary, farmandalary dağın üstürägine çıkıp gıygyrypdyr. Afil qawmi Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Ol kafir gıygyrypdyr, aya içiňizde Muhammed barmy diýip. Häzir de kafirler şekdemişdik. Şayet Muhammed öldürülen bolsun diýip. Aleyhissalatu vesselam. Aham peygamberimiz aýdypdyr, la tujibu. Sesiňizi çykarmaň, keplemäň diýipdir. Aham ol kafir gıygyrypdyr, aya içiňizde Ebu Bekirni Siddiq barmy diýip. Peygamberimiz aýdypdyr, keplemäň, jogap bermäň diýipdir. Hiç gaýta jogap da bermeýändir. Aham üçlenji göze gıygyrypdyr, aya Hattabyň ogly Omar barmy içiňizde diýip. O da öýdi tekebberlenip kafir şöyle öldürülüpdir diýip begenip duran. Bulardan jogap çykmantaň. Aham ýene de jogap berilmeýändir. Aham ol kafir gıygyryp aýdypdyr başga kafirlara. Felaw kanu ahya'an la ajabu. Ay bulardan dinipsiňiz, bular öldürülüpdir, diri bolsalar jogap bererdiler. Bular öldürülüpdir, dinapsyňyz da diýipdir. Oham inni peygamberimiz jogap bermeň diýmändir, keplemäň oturypdyr. Oham Hazreti Ömerül Faruq radıyallahu anh öýdi jogap beripdir. Kezepte ya aduvallah. Ey Hudaýyň düşmany kafiri, yalan boldy sen kefin diýipdir. Sizi silkelep biýabre ýetjek adamlar häzir diri diýipdir. Yani peygamber Ebu Bekir Siddiq, Ömerül Faruq bir häzir diri diýipdir. Oham ol kafir aýdypdyr, "Ulu Hubul." Mekke'deki olaqan bot Hubal. Bizim botumuz ulu bolsun diýipdir. Zendeba tobolleýän ýaly diýipdir da, balaba tobolleýän ýaly diýipdir. Botlaryny öwüp ullapdyr ýanky kafir. Yani biz jengde sizden kärräk adam öldürdük. Botumuz ulu bolansaň diýip şeýle aýdypdyr kafir. Oham peygamberimiz inni aqidan gurruna orta gelensen, Hudaýyň gurruna orta gelensen, iman gurruna orta gelensen, beriň jogabyny diýipdir. Beriň jogabyny diýipdir sahabalarına. Oham sahabalary aýdypdyr, näme diýelimiň jogabyna? Onna aýdyn, Allahu Teala a'la we ajallu. Hudaý uluraqdyr. Hudaý azamat eýesdir. Butundan näme boljak diýip aýt diýipdir. Aham bular jogap beripdir. Allahu a'la we ajal. Allah Taala uluraqdyr diýip. Aham ol kafir aýdypdyr. Lana uzza we la uzza lakum. Bizim uzza diýen ulaqan butumuz bar, sizin uzza diýen butuňyz ýok diýipdir ýanky kafir. Aham peygamberimiz aýdypdyr, berim jogabyny diýipdir. Oham olar aýdypdyr, ya Rasulullah, näme jogap bereyli? Onna Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem aýdypdyr, aýdym diýipdir. Allahu Mevlana ve la mevla lakum. Hudaý biziň dostumyz, Hudaý biziň eýämiz, siziň eýäňiz ýok diýip aýdym diýipdir. Allahu Mevlana ve la mevla lakum. Hudaý biziň dostumyz we eýämiz, emma siziň eýäňiz bolup duran Hudaýyňyz ýok diýip aýtdypdyr. Siziň dostuňyz bolan Hudaýyňyz ýok diýip aýda diýipdir. Oham musulmanlar tarapdan onu jogap berilipdir. Oham kafir aýdypdyr, Hawwa da diýipdir. Jeng diýeniň nowaby nowat, käde sizden kän gyrylýa, käde bizden kän gyrylýa. Bedir jengini bizden kän gyrylýa, Uhud jengini sizden kän gyrylýa diýipdir ýanky kafir. Hazreti Ömerül Faruq jogap berdi. La siwa.
Qatlana fil cenneh ve qatlakum fin nari. Den değerliktir. Biz Müslümanlardan öldürülen adamlar şehit bolup beşte cennete girdiler. Sizden öldürülen adamlar cehenneme girdi deyiptir. Nahilli den mulaya deyiptir. Bana den değilmez deyiptir. Biz kıyamada o cennete ve cehenneme imanımız var. Bizden öldürülürler beşte girdi. Sizden öldürülürler cehenneme girdi deyiptir. Nahilli den mulaya deyiptir. İnhe şeylakin balan aralarına gurrum dil bilen bahsleşmek ştada kesiliye. Ozul peygamberimiz cevap vermeyen deyip durdu. Emma iman gurrumu olup Hudaýyň adamatı ortağa gelene berin jogabyn neydi? Sana maňa derstir. Näme diýip öz dininde, öz imanynda utanmaly? Näme diýip Rabbim Allah diýmeli ýerde özüň bukunmaly? Şun aslan delili näme bolmaly? Wagtyke tarap kafir adam özüniň puş zady bilen özüni ullajak bolup duqa, sen men musulman we biziň üllüňimiz Rasulullah jan, men Rabbim Allah di. Men Hudaýym ma di. Men eýäm ma di, Rabbim ma di. Men gözläp duran ma di. Men öwrülip şoňa barjak Hudaýym ma di. Rasulullah jany welden dislap jogabyn bermäň diye, emma Hudaý Taala barada iman gurrun bolany derre jogabyn beriň diye, Rabbim Allah diýip aýdyn diýipdir. Adam diýäniň qysgaçyk gurrun şey. İnsan diýäniň şu dünýede ýaşaýyşda ulamalan aýdýan gurrun şey. Edil bir ulaqan keştiň üstünde, suwuň üstünde, taýmanyň üstünde barýan ýaly. Aya bir adam taýmanyň üstünde, keştiň üstünde bolsa, keştiýisi bitir mujehhez bolsa, bitir qaýym bolsa, bitir pişrefte bolsa şumal kafirlaryň ýagdaýy ýaly. Imme baryan mesirin bilmese, haýsy sahile barıp gonjagy ýadymny ýok bolsa, ýerek barýanligini bilmese, keştiň mujehhezligi insana näme peýda bermeli? Bir akıllan göreyliň şini. Beter mujehhez keşti ýöne derýaň çynda mydam aýlanıpdy. Hop sen ahir ömrüňde ýerek barıp gonjak diýip kafirden sorasaň, men barýan ýerim Allah Taala da, men barýan ýerim jennetde diýip bir kafir aýdyp bilýärmisin? Hiç aýdyp bilmer. Öllüm tamam boldy diýer. Emma musulman adam şaýat taýmalygy ordan bolsun. Şaýat teçhizat tekmil bolmasyn. Emma bir mesir bilen, bir hedef bilen, kutup namasy bilen bir baryan bir sahili var. Bir baryan yerim var. Keştiň dargasa dargamasy men baryan yerime belli, o sahille de şony taşyndan habardar bolup duranna bar. Misal üçin aýdýan, emma Hudaý Taala welillahil meselul a'la we huwal azizul hakim. Allah Taala misal üçin Hudaýyň misalymyndan uly. Yani musulman adam ýaşaýyşynda dünýäň içinde baryan bir mesiri vardır. O da näme? Men Rabbim Allah diýip ýaşamak. Qysgaça bir awwalky almaly ders. İkincisi, ey musulmanlar. Rasulullah şu jogap berýärdi, nägadar sahabalar qyrlyndan soňram. Häzir Medinäge barana ol aýrylan adamlaryň wenany olan şoklar näme diýjekleri belli diýär Rasulullah'a. Häzir ola ağlaşyp duranlygy, ağlaşmandyranlygy belli däl. Aldyramany, titremani, qaýym imanny durup biziň Rabbimiz Allah diýip jogabyn berýärdi. Biziň de ýagdaýymyz şeýle bolmaly. Musulman adam kıyınçılığa düşenne, ay men dinden sert bollum, Hudaýdan sert bollum diýmek, imanyň isteýän zady däldir. Üçüncü kysgaçyk ders, oň netijesini wezde. Ay näme öllü ta tamam boldy da. Inni beheşte girenne näme, cehenneme girenne näme, bizde nä sawully diýenak. On qaty jogap berilişini wezde, jeň diýäniň deň dälipdir. Biz musulmanlardan şehit bolan günji beheşte bar ýa, sizden bolan cehenneme bar ýa diýip açyk kesip berýän jogaplaryny wezde. Hulasasyny bir kep bilen, o da mezhep başymyz Imam Agzamyň kefi bilen tamam edip iýin alyp gideýli.
qawc etip ýüregimizde ýazmaly. Mezhep başymyz Imam Agzam Ebu Hanife aýdypdyr. Musulman adamı gelişmez diýipdir. Ana mu'minun inşaallahu taala diýmek. Musulman adam inşallah men musulmanlarym diýip aýtmasyn diýipdir. Näme diýsin? Ana mu'minun haqqan diýipdir. Hakykat musulman men diýipdir diýipdir. İmanın gurrungelenine inşallah koşmasın diýipdir. Bir şekde ýanak, pikri harap ýanak, ay musulman bolsam da olamal inşallah musulmanlarym diýip Imam Agzam aýdypdyr. Mezhep başymyz aýdypdyr. İmanın gurrungelenine inşallah koşmaň diýipdir. Musulman adam ana mu'minun inşaallah diýmesin, ana mu'minun haqqan diýsin. Men hakykatan imanım ma diýipsin diýipdir. Şu gurrun emmi dersi şu kefin içinde hulasa bolýar. Rabbim Allah baryan mesirimde Hudaý Taala'nın rahmeti ve cennetide. Emme mübarek Resulullah'ın yaşayışının iyiydi. Kafirler öwürlülli, öyle namazın vakti olupdyr. Hazreti Ali Murtaza radıyallahu anh derrew ýortyp gidip bir qap dogurlap, bir qap bilen suw getiripdir. Şu Ohod dağın döwregine ýatsa suwlaň birinden. Peygamberimiz içeri ýaly we mübarek kellesine goýsa ýa dehret kılsa. Aham elnäki qalqan menen seper bilen suw getirip Resulullah janyna getiripdir. Peygamberimiz de suwun iýsi bolansaň içmändir. Birime ýokuş wurtdyr ol içmeden. Aham ýöne mübarek kellesine goýup dehret kılıp aham bir ýagdaýlar jeng meýdany Medine-i Munewwerede ýaxşyca eşdilip zinanalardan nady gelin barmış. Aham Hazreti Ali Murtaza radıyallahu anh mübarek Resulullah'ın kellesinden suw goýup Hazreti Fatimetu Zehra radıyallahu anha Resulullah janyň ýüzüni ýumana durupdyr. فلما رأت فاطمة رضي الله عنها أن الدم لا ينقطع أخذت قطعة من حسير فأحرقتها فألصقتها فاستمسك الدم. Ol zerihi doğandan iki halka giripdi de Resulullah janyň mübarek duluguna, mübarek ýaňagyna. Ondan çalaja kan çykyp duranmışdy. Oham onu Hazreti Fatıma ýuwupdyr, emma oň menen kan durmandyr. Oham Resulullah'ın gyýdy bolan Hazreti Fatıma bir hasirden, külüşden bir bölük alıp onu yakıp, kül edip Resulullah janyň mübarek ýaňagyna ýaraň üstüne basypdyr, o şoň menen kan durupdyr. Wa salla Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem az-zuhra qa'idan min atharil jirahi wal muslimun khalfahu sallallahu aleyhi ve sellem qu'udan. Oham Peygamberimiz dehret kılıp oturup imam bolupdyr. Dik durup namaz okymana yaramandyr. Sahabaların da köpsi ýerine oturup üýüpdirler. Öýle namazy oturup köpsi oturup öýle namazy okypdyrlar. Bir kysgaçyk dersin aýdyp ýerine alyp gideýli gördüm. Ey musulmanlar, taat diýip, mehabbet diýip maňa diýmeli. Musulman adam mundan ders almaly. Ýerde gezip bäle, bazaryň mamylasyndan ýada oturana kabla. O bazardan o bazara çıkıp yadap yaraman oturan akla jeng meydanından otylaha. Sahabalar qırılıp ahirki ýagdaýla otylaha. Yok şu ýagdaýda da Hudaýyň bize bir büýron bir ibadaty var. Namaz adyna 5 wagtyna Hudaý maňa iman getiren bolsaňyz okuýun diýipdir. Şu wagtda okypdyrlar. Oturup okypdyrlar. Resulullah'dan oturup da imam bolupdyr. Nähillehom aýdmaly, yo men dersim kan, meger ders okuymak jamaa hyzmet etmek dämi? Ders okuymak meger muhim dämi? Ders okuymaly, jamaa hyzmet etmeli. Muň ýanyna namazyň ähemiýeti ýok. Namaz özüň okuyjak ýa okuyjakka, o bir muhim zat däki diýip nähilli musulman adam şunu rahatlyk bilen agzan almaly. Hawlukman okuýanda 5 dagyga bolýar. Hawluk man okuyanda. Ýöne kip bilen adam öýüdüni allamaly.
Resulullah can meger hizmetin içinde değil mi? Meger cihadın içinde değil mi? Oturup okuyuptur. Gece nefil namaz okuyacağına ki farz namaz. Allah Teala buyuran zadi. Anın yan olsan okuyun diyen zadi. Hudaýyň azamatının beraberine baýa kılmalı diyen zadi. Koştene inkar aklu huş nist, şiir batın suhriye harguş nist. Ey berekallah Hazreti Mevlana. Bular aydanına donduruya koyuya. Sadece tercümesine edip geçeyin. Kendi üstünne ders aytacak kendi durmayın üstünne. Koştene inkar aklu huş nist, şiir batın suhriye harguş nist. Ya tutuşu beyti. Adam içindeki nefsini öldürmek, içinde nefs var da Hudaýyň diýenini etmejek bolupdy, iýjek bolupdy, kapçak bolupdy, dargatjak bolupdy, adamy innäsi gelenak, ýygnasy gelýär, Hudaýyň buyrugyndan daşa düşesi gelýär. Onu oturup eline hutgar alıp, kağıt alıp, hesap kitap bilen onu yola salıp bulmaýar diýipdir. Onu tahsilatın menen nefsini öldürüp bolmaýar diýipdir. Koştane inkar aklu huş nist. Şiir batın suhriye harguş nist. Kadim bir hikaye var da bir wagt bir tawşan şiirin öňüne gelip şiir guýyň içine gözde ine şuň içinde bir däne şiir var diýip şiiri guýyň içine öldürýänler kadimden aýdylýan bir kıssa vardır. Bir zeren tawşan bir harguş jengillek şiiri arslany guýaga aşyryp onu öldürüpdir da zerenligi bilen. O jirek öýüňe eline galam hutgar alyp oturup pikir eden bolup, "Ha men şeýsem Hudaýyň ýoluny taparyn, şeýsem men ulaqan adam bolarym" diýip öýüňe Allah berme diýipdir. Hudaýyň rezaýatyny tapjak bolsaň, Hudaý Taala'nın mehabbetini tapjak bolsaň, baýat Allah'ın kelamy bilen tapmaly. Neyinki onu öz oturan zerenligiň menen, pikiriň menen, sawadyň menen, aklyň menen, tehsilatyň menen, tejrübeň menen birje qadam diýip ötüşip bolmaýar, birje qadamda. Bu Hudaýa diýär Qur'an-ı Kerimde. Onu Qur'an-ı Kerim nämeden çürüm iýinip duranny bizlerden çürüm. Nämeden çürüm aýa be aýa Bismillah alhamdan ta 114 sura Kul auzu bi rabbin nas'in ahirki aýasyna çürüm nämäge nazil bolupdyr? Allah'ın mukaddes kelamy Resulullah'ın ýagdaýyny görmeli. Jeng ýagdaý, jeng meýdanyň ahyryna oturup okuyupdyr. Hudaýyň buýrugy diýip, inhe maňa diýäle itaat, maňa diýäle Hudaýyň mehabbetini tapmak we dünýä ahyr saadet eger musulmanlar Resulullah'ın ýygyna düşüp bilse. Emma jeng meýdany tamam bolup, namazy okulyp bolly inni we ba'da intihâ'il ma'raka سأل رسول الله صلى الله عليه وسلم أصحابه من رأى مقتل حمزة رضي الله عنه. Peygamberimiz bilipdir Hazreti Hamza'nın şehit bolulduğunu. Ey sahabalarım, Hamza'nın öldürülüp yatan yerini göreniniz yok mu diýipdir. Aham sahabalarım bir aýdypdyr, ya Resulullah men gördüm diýipdir. Hal oýun içinde ýaty diýipdir. Peygamberimiz "Tantaliq arinahu." Yür öwümizden gitçe Hazreti Hamza'nın cesedini maňa kököz diýipdir. Oham Peygamberimiz ograndan gözlerinden ýaş akyp ogratdyr. Faharaja sallallahu alayhi ve sellem hatta waqafa ala Hamza فرآه قد شق بطنه وقد مثل به فلما نظر إليه شهق صلى الله عليه وسلم. Oham Peygamberimiz mübarek gözlerinin ýaşakyp Hazreti Hamza'nın üstüne varıpdyr. Görse Hazreti Hamza'nın mübarek garny ýarypdyrlar. Doğ kesigli, burnu kesigli, kulağı kesiglimişdik. Oham Resulullah zanın mübarek gursaklar titrep ağlamany durupdyr. Üstünne bir eme durup mübarek gursaklarını Resulullah zan titredip bir adam ayrılanna ağlamadı. Hazreti Seyyid-i Şuhada Hamza radıyallahu anhu ayrılanna Resulullah zan ağlayışyana. Gursaklarından Türkmen hakladı diye. Haklap Resulullah zanın gözünden yaş akıptır. Fe aqbalet imra'atun tas'a. Anırdan bir zinana yortuk gelýänmiş. Belli weliye jeng meýdany ýaxşy Medine-i Munawwareň içine giripdir. Hele ýoglan uşagy eşitilipdir tamam ýagdaýla. Oham bir zinana yortuk gelýänmiş. Peygamberimiz sahabalaryna aýdypdyr.
El-mer'e yetip o heleyin öwüne geçin diýipdir. Biz sahabalar agzy burnu kesik bolup Hudaý üçin, din üçin, Hudaýyň ışgyna tamam malından agzy burnu doduklar kesikli oklogly ýaty görmesin denany aklyndan çaşyp bidirek bolamasyn diýipdir. Oham Hazreti Zübeyir ibn al-Awam radiyallahu an cennet bilen buşlanan sahabalardan biri yortup yankı denanyň öwüne geçipdir. Oham daýaw denanymış, o denany aýdypdyr. İleyke anni aňrak dur diýipdir. Kimmiş bu denany? Abdul Muttalib'in gyýdy Resulullah'ın ejekesi Hazreti Hamza'nın aýallygynymyş. Aňrak dur diýipdir. Men eşitdim diýipdir, doganym Hamza'nın şehit bolanlygyny diýipdir. Onu ol yankı sahaba o denanyň öwüne geçip bilmäni aýdypdyr. İnne Rasulullahi sallallahu aleyhi ve sellem azama aleyki. Rasulullah buyurdu sana dur diýipdir. Duran yerine durapdyr oham yankı denany. Gymyllamandyr. Rasulullah buyuran bolsa onda öwe gitmerin diýip, ýanyna 2 däne parça barmışdyk. Şu 2 parçany beripdir. Ýaşy hemme gurrunlar eşitdim doganym Hamzaga bolan ýagdaýlar diýipdir. Şu 2 parçany kefen edin diýip getirdim diýipdir. Oham bir 2 parçany kefen nesap mani Hazreti Hamza'nın üstüne bardyk diye sahabalar Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem menen فَإِذَا إِلَى جَنْبِهِ رَجُلٌ مِنَ الْأَنْصَارِ فُعِلَ بِهِ كَمَا فُعِلَ بِحَمْزَةٍ. Görsek Hazreti Hamza'nın kaptalına Medineli bir sahaba varmıştı. Onda ağzı burun kulağı kesilip şehit bolup batanmış. Oham biz aýtdyk Resulullah'ın maslahatı bilen. Hazreti Hamza Mekke'den gelen sahaba. Bir ýanyna yatan Medineli sahaba. Ve bir 2 parça bilen, 2 kefen bilen Hazreti Hamza'nı dolasak, ýanyna Medineliğine dolaman goýsak bir gelişmez diýip Resulullah'ın maslahatı bilen bir parçany Hazreti Hamza kefen eder, o birini ýanyna sahabaga. Oham parçany gördük, görsek biri gysgarakmış diye. Oham munşa taýda qur'a çekdik, gysgaragy Hazreti Hamza düşdi. Kamılcık elan yağın yüzünü örtecek parça Medineli sahaba düştü. Oham Hazreti Hamza'nın parçanı yüzünü örttük, dizinden eteğine üzerlik bağın yaprağını oklap caylamalı olduk diyor. İnhe Esedullah olan, Seyyid-i Şuhara olan, Resulullah'ın qovvariyan ağası, Müslüman ağası, Resulullah arka olup geçen sahaba, ahirki ýagdaýyny kefillimäge parça bolmany aýagynyň üstüne otoklap, üzerli oklap sepen tüselenýär. Şonu oklap, agaç oklap, ýafrak oklap kefeni doldurypdy zaýlanýar. Adam gumyň eteğine giýrenden soňra, adam jany çykandan soňra her parçanyň içinde dolanyny näme? Ýatjak ýeri adam ýeriňe tegil bolandan haýsy ýagdaýda ýatanda näme? Aya ahir owadan parça bilen dolanmak şu adama izzet verir mi? Ya parçasız yatallığı onu horlar mı? Onun üstüne izzet gününmek ululuk kişiliğe yokmuş. Bila açık belli oldu. Adamın cesedi yerine tegine girecek. Kurçuğa şam olacak, karınça şam olacak, yere şam olacak, sünkten maşgıdat olacak der. Bir vakt bir adam bir kabrın başından eline sünk alıp ağlap duranla bir padişah adamın kabrımıştıkta ama ağlap duran diyenle ne danem padişahiye pasivani hemi binem ki muşti ustıkhani. Sen servazmın ya sadece memurmun ya padişahın belli olan hakta sen diptir. Yani şuna bilen diptir. Bir tike sünk bolup durallygyň diptir. Ne danem padişahiye pasivani hemi binem ki muşti ustıkhani. Tike sünk bolup durallygyňa görýän diptir. Adam meger jesedi ondan başga ýagdaý bolarmy? Bolmaz. O kulak asyn. Emma adamyň ruhu var. Ol asmanlara öýtýär. Sen fakat özüň we ey kepläp duran fakat özüňden çürimde bolsa ders al. Ey sesim eşitýän. Ey musulman, kulak as. İnsanyň jesedi aýrylandan soňra asmanlara öýtýär. Emma insanyň jesedi ýere öýtýär, ruh asmanlara öýtýär. Oham insan her niçe Hudaýyň diýeniniň içinde kärräk bolsa, kärräk periştelere meňdiýär ruhy. Hud Kur'an-ı Kerim aýdýar: "İlâ rabbike yevme izinil mesâ."
adam ayrılanın ruhu asmallara gaşyn çıkarılýar. Bizim de ruhumuz çıkarılacak. O şimahal canımız sağ vaktinde, canımız bağ vaktinde. Niçe insan Hudaýyň mehabbeti ve itaatine bolsa, ruh asmallara çıkanna periştele yanık bolup gitýär. Niçe fasık adam bolsa, fasıklygyna bolady horluk azapda bağ ödüne. Oham akıllı insan, pikirli insan, ılımlı insan, sawatlı insan, asri kompýuterde, asri ilimde, asri teknolojide näme diýip şolada akylyny pikirini almalylar? Näme hyzmat etýär? Gurçyga, guma, yere şam boljak bedenine hyzmat etýär. Ey men şu ruhumda bir gözläýin, ruhum men asmallara çykjak. Men ruhumda bir atyrlaýyn, ruhumda bir terbiýet bereýin. Men ruhum asmallara çykjak. Ruhumy perişteleň arasynda awreleýin. Eger ne agzamaly şony, ne gurrun etmeli, ne pikirini şoňa gaşyn bermeli. Näme diýip şeýle bolmaly? Moşk bertenmezen, berdel bimal. Moşk sebebet namy Pak Zülcelal. Atır üstüne çalsan çal, yüreğini de atır vur diptir. Yüreğin atır näme? Yüreğin menen Allah, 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 Allah diýmek. Moşk bertenmezen, berdel bimal. Bu yüreğini de vur atır vur da käde. Aynaňa önüne durýan, bu gaddaşyňa owadalýan, men ruhumda badi. Şu aynaňa önüne dukan pikir et, şu yaňak, şu dodak, şol el ayak gözüňi garynça şam boljak. Her jere baksaňda. Şola bir hakykat görürüň. Emma içinde ruhun ma hiç kime şam bolup bilmeýär. Lap asmanlara gaşyn gitdi. Hiç kim ona dastbordy ýok. Hiç zat ona el tutup bilmeýär. Şonu men terbiýet bereýin diýmeli. Oň terbiýeti näme? Hudaýyň mehabbeti we itaati bilen. Emma ýygyny ýene bir 8 dagyga wagtymyz bar. Aham tamam eder inşallah. Qysgarak etip geçeyin, ştada fursat onu öldüren vahşiň gurrüňi. Hazreti Hamzany öldüren vahşiň gurrüňi. Jengi Uhud'un gurrüňi häzir galmal etmeli, inni kefti ýydan alyp gider. Sonra Mekke'yi Mukerreme fetih bolanna vahşi aýdýa Hazreti Hamzany öldüren gatili. Men Mekke dedim, Mekke İslam geldi diye. Kaçıp gittim Taif diyen yurda. Aham Taif'te bize haber geldi. Kaçıp gideninizden yeni Resulullah'ın öz yanına kaçıp baranınız qawdur deyip. Qaytan başka yana gitseniz tutup öldürülürsünüz deyip. Emma yeni şu Resulullah'ın öz yanına varsanız size at degmez deyip bize haber geldi. Biz de şu umit bilen yeni öwürlüp Resulullah'ın yanına geldik diye. Aham gelimde Resulullah'ın mübarek huzuruna geldim. Felemma ra'ani sallallahu aleyhi ve sellem qala ente vahşi. Peygamberimizin mübarek huzuruna geldim. Aham bana aýtdy, vahşi sen maý diýdi. Qultu na'am, hawa men diýdim. Müslüman bolýa, iman kelimesini aýdýa. Aham Peygamberimiz aýdypdyr, ente qatalta Hamza. Näçe ýyl mundan ozal Hamzany öldüren sen mi diýipdir? Aham vahşi aýdypdyr, ya Rasulallah, men marada vahşi bardan, Hamza barada näme eşten bolsaň şolar eden men diýipdir. Yani öldürdüm, garny ýardım, içigesini çykardım, hemme gurrunlary. On tawzih bermändir. Ya Rasulallah, men marada we Hamza barada näme eşten bolsaň şo hak men etdim diýipdir. Oham Peygamberimiz aýdypdyr, "Fehel testati'u an tugayyiba wejhaka la araka?" Ey vahşi diýipdir. Senden isteýän diýipdir. Men ýanymda durmasaň, ýüzüň görmesem gowwaljak diýipdir. Seni görümde Hamza ýadyma düşýär, men ýüregim agyrýar diýipdir. Ýöne musulmançylygyny kabul edeyim diýipdir. Allah Taalaň huzurunda kıyamatda musulman bolup bararsyň diýipdir. Ýöne men gözüme görünmesem gowwaljak diýipdir. Oham vahşi aýdypdyr. Fastagfirli ya Rasulallah. Dua et, Hudaý men günahmy geçsin. Men Hazreti Hamzany öldüripdirin diýipdir. Oham Rasulullah jan gaharda narahat yere üç gidip tüýküripdir. Gaharyn ýatyrmadan çürüýüm.
O ham aýdypdyr, wahşin gursagına vurup itikleýän ýaly edip, wahşi ukhruj faqatil fi sabilillah. Ey wahşi, günäň ýuwulmagyny isteýän bolsaň, cihatdan aýrylmamadan cihadyň içinde bol diýipdir. O da Hamzany öldürşüň ýanyk, musulmanlygyň öwünde durup kafirle bilen bolup, musulmanly bilen qyrylşyň ýanyk, inni diniň izzaty galmadan çyryň, cihatdan aýrylma, kafirlerden öldür diýipdir. Tawbasyny kabul edip, musulmanlygyny kabul edip, wahşiňne ýanyň gitmeli diýe. Wahşi aýdyýa, soňralarda Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem aýrylandan soňram jenge Yamamede Musaylime diýip bir adam men peýgamber diýip turýar. Kan adamlar daşyny üşürip, adamlar kafir bolmagyna sebep boljak bolýar. Oňa adana Musaylimetil kezzab diýerler. Taryhda eşdiýänsiňiz. Men peýgamber diýen adam. Wahşi aýdyýa, şol Hamzany öldüren nizamy ilm alyp, şoň menen bir kişini öldürasam diýip, şoň menen dogry gursagynyň ortasyndan vurup, aňyrtyndan geçirip öldürmegine sebep boldum. We Hudaýdan da umid etdim, şoň menen günäm ýuwlar diýip. Odal gawa adam öldürşüm ýanyk, İslamyň tertine bolup kesip biren nejis adamdy öldürdüm diýip aýdýar. Ey musulman dogallar, bir mehribanlyk, bir hoş ahlaklyk, bir günäden geçmek, bir qahar ýutmak taryhda bamaýşy jirek. Bir adam padşah bolup oturan bolsun, şoň gowurýanny bir adam öldüren bolsun, şoň hemme zatlaryny kabul edip faqat gözüme görünmeseň bolýar diýmeli. Dünýä boýunça bazı atmaýşy ya faqat ahlak iyisi olan Muhammedur Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellemin iftiharlarından mı? Bitir gen zat diýelmay. Kefin ulaq asmany diýdim ettirmeli. Emma onu edene faqat yüzümü görmesem bolýasyň diye. Bitir bir gen ahlak. Bu ahlak göň öz giňligini aňalmarmay. Göň öz giňligi bilen Rasulullah'ın giňligini aňalmazmy? Sen menne eşhedü enne Muhammedur Rasulullah diyen adam o hiliki bolup bolmaz. Ýöne hoş ahlaklygy ýadymyza salyp gideýliň. Hi bolman Rasulullah'ın şeýden ýagdaýyny ýadymyza salyp gideýliň. İçerimize gaharmy diýelenni, dogan garnaşymyza gaharmy diýelenni, erheley birimize gaharmy diýelenni, öz en atamyz ogul gyýdymyza gaharmy diýelenni, aýallygyň erkek doganymyza gaharmy diýelenni. Hem saýa ýa ýyl musulman adama gaharmy diýelendi. Rasulullah jan wahşiýe nämetipdir. Geley mümin hemişe hoş anan bol. Musulman bolsa her kim mehriban bol. Hazreti Sofallah ýarişan aýdýar. Geley mümin hemişe hoş anan bol. Musulman bolsa her kim mehriban bol. Ay qalbyna iman bolsa mehriban bolşaňa. Hudaňyň buyrugyndan taýsa nagah, beraderlik oşuldur kılsaň agah. Ay musulman doganyň ýalňyşyny aýt, qaharın ýutdy berdiýipdir. Mehriban bol diýipdir. İkinji ders, Hudaýyň rahmatyny ýadymyzdan çykarmaýlyň. Hemmemiz günahkardyr. Bir ömrüni günah bilen geçiren adamlara sataşýansyňyzdan, yo men mescide barmak men ähli däl, men tawba etsem Hudaý men günahym geçmez, men günahym beterken elinden tut. Sen günahň olakanmy Hudaýyň azamaty rahmaty olakanmy diýip. Haýsy olakandyr? Elbette Allah'ın rahmeti olakandır. Allah Teala'nın rahmetine girsen günah nokta ancak bol kalır. Belki ondan ne kitseler. Bugürün Hudaýyň rahmetine girsen, emme günah edip günah ýygyny gelip Hudaýyň rahmeti kännimek bir şeytandandır. Tekrar edeyim. Hudaýyň gafsyna gelsen günah noktadan kiçik bol kalır Hudaýyň rahmetiniň beraberine. Şeytan waswase diýär, "Ok, sen kan günah etdiň." Şeytan sen ýadyna salmaýar Hudaýyň rahmetiniň källigini. Ýok, sen mescidin adamsy däl, sen ahwal molly Qur'anyň ähli däl, sen kan günah etdiň, sen jaýyň cehennemdir diýip aýdýar şeytan. Şonu Hudaýyň rahmetine salmajak bol. Şeytan ýada salmaýar ki Hudaýyň rahmeti gaty olakandyr diýip. Bila bir wurrun, emma ikinji ýygy. Günah edip haram işin içine gelip bäkan Hudaýyň rahmeti kännimek şu şeytanın, şu bir bidirek zat, şu bir aýtmalar, bir dini maskar etmek bolýar. Emma Hudaýyň rahmetine gelip, Hudaýa estağfurullah, iştiba etdim diýip gelsen, utdun. Hudaýyň rahmeti gatkan. Günah etmejek adam bolmaz.
Yöne musulman adam günäň iýdine gezmez. Günäň pikirine bolmaz. Kan adamlar aýdýar, men bazarymda dol günäň bolýar. Gözümde ol namahreme düşýär. Aýo men towban dewliýär. Oň menen towba dewliýän däldir. Ýadyndan çykarma. Towba diýäniň haýyň, küýüň, pikiriň, bernamaň, zindigiň haramyň iýdine bolsa şonu towba dewliýidir. Emma musulman adam ýalňyşýa, Hudaýa ýene men ýalňyşdyr. Yine yanlış ya, yine estağfur. Yine yanlış ya, yine estağfurullah. Tüs hakikat musulmanlar şu. Hudaý Taala iman awrydan ayırmaz. Allah Taala kalbiniz nuri imandan dolu etsin inşallah. Özünün halis has bendelerinden etsin. İnşallah evdeki şehiftan içinde çarşamba günü evksuni, perşembe günü tüs ziyafat günü. Ustadımız Ustad Hacı Jabbar Ahun taksir niknahat ve Ustad Hacı Halat Kur'an Ahun taksirlen tarafından täze ahun moljaqlan tarafından medresemizde näçe mollalar ahun moljaq inşallah. Ahunlyk patasy berilip, kan ulamalar, teberrik adamlar, ustadlar, ýaşly ýaşkysyle üýüşip, hayır dua edip onu türkmen ahunlyk patasyny aldyrly diýip aýdylýar. Hemmäňizi ustadlaryň tarafından täze ahullyň tarafından, mescidin heyeti menasynyň tarafından we özümizde çyndan hemmäňizi çagyrýar şol mübarek jelesäge inşallah. Aham kan mihmallar, gowgaw adamlar, teberrik adamlar hemmesi üýüşip inşallah ertaxşam yatsı namazdan soňramda haýsy birimiz wagtymyz bolup gelip bilsek şo penşembe men hyzmat etjek. Men palan yerinde boljak, men intizamatyny boljak, men nahar çekmesinde boljak, çay çekmesinde boljak, men hyzmat etip durjak, kömekleşjek diýip ýadymyzda bar bolsa, ki olqan hem hyzmat hem sowab özi, gowzat boljak. On ertaxşam yatsı namazdan soň şu medresede bolmaly. Aham sünne zähmet çekip beren Eýüp Işan lagy ýazyp, tertiplep, tenzimlep goýarly şu bernamady ýördiler inşallah. Bir wagt ertaxşam gelip bilmäni iş bolup ya daş ýerde bolsaňyzda telefon urup hüjrede Eýüp Ahun menen habarlaşsaňyz o da bolar inşallah. Aňruji bolsa ertaxşamy hyzmat etjeklemez ertaxşam bolsa gowy boljak. Hudaý Taala iman awrydan ayırmasın. Saglyk bilen, afiyet bilen, emniyet bilen tamam din bernamalar ýürüp dursun inşallah. Bir alham 3 kul huvallah Suriye Falaq ve Nas goşup okuýaýlyň. Ötürlemizin ruhuna da bahş edeýli. Ýerünimde dua edeýli, watanymda dua edeýli. Hudaý Taaladan gat umydymyz tamamy kändir, kabul eder inşallah. Auzu billahi mineşşeytanirracim. Selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alamin. Yusbahu nişan ilahi amin. Salaqqay ilahi amin. Bi'mradi şan tahzirlan ahtygy ilahi amin. Kabullar inşallah. Din dünyamyz abatlygy dua edewer. Daşda ýakynna, içerde daşarda ilahi amin. Hemmämize dua edewer. Hudaý Taaladan gat umydymyz kändir, kabullar inşallah dualar. Amin can Hudaý. Mariz dogolla, müşkilli dogolla. Eğer hele hanawada mehabbet bolsun diye dua edewer. Amin can Hudaý. Bu kadar toy bolýa, zähmet çekilýä, agzy birlikde ýaşawersinler. İlahi amin. Amin can Hudaý. İlahi amin. İlahi amin. Amin ya mujibad da'awat. İlahi amin. Amin can Hudaý. İlahi amin. İlahi amin. Amin ya qadiyal hajat. Amin ya Allah ve rahmetke ya erhamer rahimin. Barakallah. Yoldaşlarınızı yaddan çıkarman, gayret edin. Subhan rabbike rabbil izzeti amma yasifun.